Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetü lil muttaqin. Esselatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm hormatly, eziz, gadyrly musulman doganlar, Allah'ın mihmanlary. Daşdan yakyndan boynumuza farz bolan cuma namazını Köpçülik bolup okaly köpräk sogap alaly diýen umytda gelipdiris. Allah Taala her bir eten ädimimize ulakan ulakan sogaplary, köp köp derejeleri Allaň özi ata etsin. Beýleki ädimlerimiz bilen günahlarymyzy bagyşlasyn. Diňe biziňki däl, öýümizdäkilerem ymmaty Muhammediň ählisiniň günahsyny Allaň özi bagyşlap, jennetine girizip didaryny görkezsin. Öňinçä Allah Taala hem Taala Pygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem durut salavatlar bolsun. Prezidentimizem jany sag, başy dik bolsun. Muň ýaly bagtyýar durmuşda ýaşap durmaklyklarymyza sebäpçi bolup dur. Mümkinçilikler berip dur. Däp desturlarymyz gaýtyp berdiğine Allaha şükür, Allaha şükür. Düýn ana şuňa şaýat bolduk. Hemme ýerde mewlid okuldy. Ertir namazyndan başlap, ertir namazyndan Ýylanlarda ertir namazynda okuldy. Ertir namazyndan mewlid. Ha. Ýurtumuzy beladan, beterden, hopdan, hatardan, jemi äpet külpetinden Allah öz penasynda özi goragay. Agzy birçilikimizi aýyrmasyn. Agzalyçylykdan Allah Taala öz penasynda özi saklagay. Hop, başladyk ýene Mewlüt aýy, dört tirkeşiň birinjisi. Düýn Mewlüt okadyk. Şoňa bir käbir adamlarda düşünmezçilik bolan bolsa, e, özi näme üçin okaýarlar muny Mewlüti, Mewlüt diýen zat näme gerek? O geldik, gygyrdyk, gygyrdyk, turduk gitdik diýip käbir adamlar düşünmändir. O şoňa elimizden geldiginden, elimizden geldiginden düşündirjek bolarys. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Haýsyny başlaýyn? Ahzab suresini okaýaly başynda. Ahzab suresi 56-njy aýat. Innallaha we melaiketehu yusalluna alen nebi Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Sadakallahu azim. Şübhesiz gep gürrüň yok. Şondan başga bolup bilmez. Allah onuň perişdeleri pygambere salawat aýdýarlar. Allah onuň perişdeleri pygambere salawat aýdýarlar. Siz-de oňa salawat aýdyň we doly kaýyllyk bilen salam beriň. Doly kaýyllyk bilen salam beriň. We sizem Allaha özüňizi mäkäm tabşyryň diýen aýat-y kerime. Şu ýerde Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Kur'an düşen wagtynda Peygamberimiz bady. Şöyle değil mi? Peygamberimize salavat aýtyň, salam aýtyň diýse, Peygamberimiz bady. Hı? Pygamber dünýäden geçip gitdi. Salam aýdyň diýen, salawat aýdyň diýen galyp gitdi. Ýagşy salawat ediň diýse, Allahumma salli ala Muhammed diýse. Salam aýdyň diýse, sorag gelip çykdymy ýokmy? Salam aýdyň diýdi. Bir hili, ha? Bir hili salamam aýdyň diýdi. Salam aýdyň diýip du aýat. Esselamu aleyke zeynel enbiýa diýip düýn aýtdykmy? Ha? Allah'ın buýrugyny ýerine ýetiren bolduk. Hop, yusalluna diýen söz geldi. Elbetde Allah we onuň perişdeleri salawat aýdarlar diýip. Biraz giňişleýin düşündirmek üçin. Allah onuň perişdeleri salawat aýdarlar diýen sözi düşündirjek bolsak, salat diýen sözden, yusalluna diýen salat sözünden. Salat sözi eger-de Allatagala degişli bolsa, Allaha degişli bolsa, Allaha salawat aýdýar diýse, Allaha degişli söz bolsa, ona rahmet manysy çykýar, öwgü manysy çykýar, öwgü manysy çykýar. Alla öwýär diýen manysy bar eken. Eger-de Allaha degişli bolsa salawat, Alla salawat aýtdy diýse, Alla rahmetini indirdi. Özem yusalluna indirip dur. Geçen işlik däl, geçen işlik däl. Häzirki we geljek zamanyň işligi. Indirip dur. Rahmet, öwgü. Ol öwgem kimiň ýanynda aýyp dur? Perişdeleriň ýanynda. Perişdeleriň ýanynda aýyp dur. Näme üçin? Onu derejesini görkezmek üçin. Allah Taalanyň özi oň derejesini görkezmek üçin Salat aýtdy diýdi, ýagny rahmetini indirdi, öwdi perişdeleriň ýanynda ony başga manysy ygtybaryny, şan şöhratyny, şan diýen arap söz bizden hem bar ine hatda oruslaram şondan alan san diýen zat bar eken oruslarda. San diýen dereje. Ygtybaryny, derejesini, täsirini görkezmek üçin. Men öwüpdun, muň täsiri güýçli bu Muhammediň täsiri güýçli muny diýip. Tefsirinde tefsirinde aýtdyr. Adam aleyhissalama Adam aleyhissalama Ö perişdeler sejde ediň muňa diýdi. Ýöne öýerde Allaň özi ýok, neuzubillah. Munda tefsirinde aýtdyr. Men aýdyp duran gepim däl. Munda näme? Allaň özi salawat aýtdy diýip. Ana, ana birinjisi Allaň salawat aýtmaklygy öwgü, rahmet makamyny, derejesini görkezmek üçin ygtybar, şan-şöhratyny, täsirini görkezmek üçin. Eger-de perişdelere degişli söz bolsa salat diýen Innallaha we melaiketehu perişdelere degişli söz bolsa istigfar günah geçmek manysynda, eger-de musulmanlara degişli bolsa Dileg manysynda eken. Musulmanlara degişli bolsa, mömin musulman adamlara gepiň gysgasy dileg manysynda. Teslime diýip gelipdir. Sallu aleyhi ve sellimu. Içiňizde arapça bilýänleriňiz bar ine. Ve sellimu bilen gutardy, ýetýär şo. Ýöne Allah Taala yzyna goş goýdy teslime diýen sözem goşdy yzyna. Çynyňyz bilen diýdi. Çynyňyz bilen. Ana indi muny düşündirjek bolýar başga aýatda. Haç surasynda 32-nji aýat. Ve men yuazzim şairallah fe inneha min takval kulub. Haýsy bir adam Allanyň dininden bolan däp-dessurlary Dinde, diniň içinde parzy bar, wajyp bar, sünneti bar, müstehaby bar, däp-dessurlaram bar ahyr, ha? Diniň içinde käbir däp-dessurlaram bar. Şeýle märekäň sowmak ýollary bar, meselem, barmy? Märekäň içinde hemme zat parz, wajyp, sünnet däl ahyr, şeýlemi? Märekäň içinde käbir däp-dessurlarymyzam barmy, ýokmy? Ana. Allahyň dininden bolan däp-dessurlary nyşan Nyşanlary ulaltsa, hormatlasa, sylasa, sarpa goýsa manylaryny, ýuazzim. Ünüs etse şuňa, ünüs berse. Sylagy kalbyň takwasyndandyr. Şol adam syladymy şony? Şerigatdagy, dindegi bar zatlary sylasa, şonda takwa barlyky. Takwa diýen Öňem aýtdyk, takwa diýen näçe aýtsam ony takwa hakynda az, kem bolýar. Iň gysgasy Allaha bolan söýgüsiniň güýji diýen. Allaha bolan hormatynyň güýji. Allaha bolan sarpasynyň güýji. Allaha bolan edebiniň güýji. Allaha bolan edebiniň güýji, gara takwa diýen. Allaha bolan edebiniň güýji. Indi häzir meselem aýtsam, häzir oň ýaly nemele kemep gitdi, ýöne ba hälem kemip gitdi. Öňki tarikatda ýören pirleriň huzurynda duran wagtynda öňki tarikatda ýören pirleriň pirleriň huzurynda duran wagtynda Adam nädip durýar? Elini elini kökreginde goýsa, eli baglanmaýar ahyr. Eli kökrekde dursa, aýak, aýak, sag aýaky çep aýagynyň üstünde durýan eken. Sag aýaky çep aýagyň üstünde şu dereje zordan durmaly, edepi şonça. Piriniň öňünde duran edebi şonça. Sag aýak çep aýagyň üstüne münüp durmaly, ýere bakyp durmaly. Piriň huzurynda dursaň. Düşünip ýetişdikmi ýokmy? Piriň huzurynda dursaň, sag aýak çep aýagyň üstüne münüp durmaly. Edep şonça, ýere bakyp, ýere bakyp edebi şonça. Hormaty, Sylagy, sarpasy şonça piriň. Ve men yuazzim şairallah ýene gaýtalaýyn. Haýsy bir adam Allah'yň dininden bolan däp-dessurlary, nyşanlary ulalsa, hormatlasa, sylasa, sarpa goýsa, ünüs berse, sylagy kalbynyň takwasyndandyr. Fe innaha min takwal kulub. Ine Allah'a şükür bizde bu zatlar Allah'a şükür. Ha? Dine, dine degişli däp dessurlarymyzdan e, peygamber ýaşy mesele. Bana peygamber ýaşy hemme berýär dämi ahyr ha? Hemme bermesem şu 70-80 göterim adam berýär şu. Güýji ýetdikinden. Biri palatka gurýar, biri öýüne üç adam çakyrýar. Gepiň gysgasy şo nişandan berýär şony. Ana şu ýerde ana şairullah, şairallah diýen sözü şairallah diýen söz. Inne safa vel mervete min şairillah diýen aýat başga aýatda. Sadakallahu azim. Inne safa vel merve Safadan Merwe'ye garap ylgamaklyk Allah'ın nişanlaryndandyr diýe. Ýaňam şair diýen söz geldimi? Ha? Ve men yuazzim şair Allah diýdi. Kimde kim ulalsa nişanlary, şair diýen nişan diýen eken, ha? Asta asta ýa mewlüte barýas. Nişan diýen söz eken, nişan. Ha, nişan. Ýene şair Allah diýen söz geldi. Inne safa vel mervete min şairillah. Hajdagy hemmemize nesip etdi barmak. Hajdagy Safa bilen Merweň arasynda ylgamak nyşanlardandyr diýe. Nyşanlardandyr diýe. Ondan çykdy kiçi zat däl eken ha. Safa bilen Merweniň arasynda ylgamak nyşanlardan diýe. Ha. Şahu Weliyullah Dehlewi diýen tefsirinde aýtdy, Şairullah diýen zady düşündirip Kurany sylamak hem şairullah. Käbeni sylamak hem şairullah. Pygamberi sylamak şairullah. Namazyň özi duruşuna şair Allah diýipdir. Gurban soýmak, zekat bermek, azan aýtmak, istiaza, auzubillahi mineşşeýtanirrajim diýmek, bismillahirrahmanirrahim diýmek, elham biri sorasa näl gurgum diýse, elhamdülillah Allaha şükür diýmek. Şolaryň hemmesi şair Allah diýipdir. Haýsy bir sözüň içinde Allahny ýatla diýen bir zat bolsa, haýsy bir sözüň içinde, haýsy bir jümläň içinde, haýsy bir sözlemiň içinde Allahny ýatlaýan, Allahny ýatla diýen bir zat bolsa, hemmesi şair Allah diýipdir. Ha. Allany goýan hormatlaryna hormatsyzlyk etmäň. Diýipdir Maide surasy 2-nji aýat. Allanyň goýan hormatlaryny, Alla bir zata hormat goýdy, sarpa goýdy. Siz şoňa hormatsyzçylyk etmäň diýdi. Ana nişan bara-bara ýerde baryp duran bolsa, ýa möwlüdi aýdyp dur, baryp duran bolsa, içinde Allany ýatladýan bir zatlar bolsa, ha? Möwlüdiň içinde Allany ýatladýan sözler geçdimi ýokmy? İçinde Allany ýatladýan sözler bolsa, häli möwlüt bärde dursun. Näme diýdi? Şah Weliullah Dehlewi näme diýdi? İçinde söz olsa boldy. Elhamdülillah diýseňem nişan şo. Elhamdülillah diýdiň özü nişan. Allaha şükür diýdiň. Özü nişan bolupdy. 58-nji aýat Maide suresinde. Içinde Allaha degişli sözleri bar, nişan şaýylara hormat koýmaslyk, hormat koýmasaň, äsgermeslik, ýeňil seretmek, ýeňil seretmek, ýukardan garamak size ýaraşmaz diýipdir. Hiç ýaraşmaz diýipdir özem. Maide suresi 58-nji aýat. Allah'ın bu buýrugy däl, ýöne wesýet diýeni bu. Eý, bular size ýaraşmaz diýipdir. Bular size ýaraşmaz diýip. Manysyny düşündikmi? Maide 58-de içinde Allah'a dine degişli sözleri bar, nişanlary, nişanlara hormat koýmazlyk, äsgermezlik, ýeňil seretmek, eý, nätdi ol? Ýok zatlar, soňky çykan zatlar o diýseň, soňky çykan zatlar o diýseň. Ýokardan garamak size hiç ýaraşmaz diýipdir. Meselem, Döwleti düşündirýän zatlar bar. Bir döwleti nyşanlary bar. Şeýlemi? Her döwletiň özüniň nyşany bar. Bir zada seretseň döwlet ýadyňa düşüp gidýär. Şu bir zadyna seretseň döwlet ýadyňa düşüp gidýär. Baýdak görseň bir zat ýadyňa düşýärmi? Baýdak görseň. He? Özümiz baýdagy görsek. Bir kiçijik wagtyňyzy alsaň, kiçijik Neme bilen? Kamerski bilen gitdi haja. Döwlet bilen giden dym gowda. Öňde adam bolýar. Taýýarlap, "Men şöyle bar, şöyle bar" diýip hemme zat taýýarlap berýär. Bu Kamerskide gitseň öňe düşjek adam ýok. Özüň tapmaly. 10 saat ýörüp, 10 saat ýörüp, ýörüp, özümiz barjak palatkamyzy tapman 10 saatdan soň palatkamyzy tapdyk. 10 saatdan soň. 10 saat o, 10 saat. Palatkada ýa baýdagy görüp şu ogşasyn gelýärdi ýa. 10 saatdan soň da baýdagy görüp bu ogşasyn gelýär. Hudaga şükür ýetip gelenime şükür diýip. Döwleti düşündirýän nyşanlar. Ha? Döwleti düşündirýän nyşan. Baýdak döwleti düşündirýär. Näme diýýär? At agyl teke ata goýsaň. He? Döwleti düşündirýärmi? Hı? Haly meselem. Döwleti düşündirýärmi? Şolara aýdyp otursaň köp ahyr. He? Bizim gerbimiz bar. Döwleti düşündirýärmi ýokmy? He? Giýminimiz bar özümizi. Döwleti düşündirýärmi? Şolary sylamasaň, seni sylarlarmy? He? Şony şolary sylamasaň, baýdaky sylamasaň, gerbi sylamasaň, he? Seni sylarlarmy? Nişan ahyr şolar ahyr. Şeýlemi? Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Tawba surasynda 128-nji aýat. Wagtyňyzy alyp oturmaýyn, tez-tez aýdaýyn. Laqad jaakum rasulun min anfusikum diýen aýat. Hakykatdan hem ol ilçi siziň öz araňyzdan geldi. Hudaý Taala adamyň içinden saýlady ilçini. Bir başga bir pygamberi saýlan wagtynda ýa-da başga bir pygamberi saýlajak bolsa, bir perişdeden saýlasa, o pygamberiň eden işini adamlar ta perişde da ol etip bilýär ahyr o diýip etmezdi ony eden işlerini. Perişde ahyr o güýji ýetýär. Indi muny adam öz içiňizden saýlady diýýär. Men gara. Siziň başyňyza, siziň başyňyza bilmezligiňizden bela gelmegi oňa agyr düşýär. Sen çyzaýmaly ýeri gelipdi. Bilmezligiňizden, bilmezligiňizden, köp zady düşünmezligiňizden diýip dur. Bilmezligiňizden, düşünmezligiňizden başyňyza bir bela gelse, kime? Pygambere agyr düşýär. Ony aladan aladalandyrýar, gysyndyrýar ony. Azizun aleyhi ma anittum. Ümmatyna bir zat gelse, ümmaty gysynsa, Pygamber gysynjak, pygambere agyr düşjek. Ol ymmatynyň derdine dertdeş we ýuka ýüreklidir. Allah Teala sylap, pygamberimizi sylap, Azizun aleyhi ma anittum harisun aleykum bil mu'minina raufur rahim diýdi. Rahym diýen köplenç Rahym diýse kimi düşünýäs? Allah'y düşünýäs näme ahyr? Allah'yň ady mı ahyr? Rahym. Ýöne bu ýerde eliflamsyz geldi. Pygamberimize degişli. Öz adyndan berdi pygamberimize. Öz adyndan berdi pygamberimize. Şonuň üçin şu dereje dertdeş Ymmatyna. Ymmaty gysynsa, oňa agyr düşýär. Şoň üçinem, şoň üçinem yzynda galanlara Hazret Abu Bekir Siddik bilen Hazret Ali ikisine ýuwaş aýdyp giden. Özüňiz ýakynlaryňyza Toba suresini, şuny yzy-da bu. Öwretip gitdi. Toba suresini iň soňky bölekini, soňky aýatynyň soňky bölekini ertir bilen akşam namazynda 7 gezek okatdyrsunlar. Namazdan soň. Wagty bolmasa ýörek gidişine okabersin. Durmuşda birine haýyş diýmeýän bolýar. Diňe haýyşy Allaha aýdýan bolýar diýip. Toba soňky aýat, soňky böleki. Soňky aýaty Hasbiyallahu fakul. Aýt olara. Pygamberimiz haýat wagtynda fakul aýt eý Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Pygamberimiz dünýäden geçen soň aýt eý ummaty Muhammed Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbil arşil azim. Öňem aýtdyk ha. Hudaý Taala bir dilegi öwretse teýinde aşakynda zat köp. Aşakynda zat köp. Ýani ýokarda aýtdyk, pygamberimize agyr gelýär. Siz başyňyza bir zat gelse, pygamberimize agyr gelýär. Başyňyza bir zat gelmesin diýip şony öwretip gitdi. Ýeňil bolsun diýdi. Size ýeňil bolsun diýdi. Bize ýeňil bolmaklyk üçin Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize ýeňil bolmaklyk üçin Tewesselu bi jahi fe inne jahi indallahi azim diýdi. Sadaka Rasulullah. Tewesselu bi jahi fe inne jahi indallahi azim. Allah dileg etjek bolsaňyz, Allahdan bir zat sorajak bolsaňyz, ondan bir zady sorajak bolsaňyz, meni ara goşuň. Hadis. Allahdan bir zady sorajak bolsaňyz, meni ara goşuň. Allah'ın ýanynda abraýym, sözüm geçerlidir. Abraýym güýçlüdir, ygtybarym güýçlüdir, täsirim güýçlüdir. Manylaryny aýdyp otyryn. Jäh diýen sözüň manysyny aýdyp otyryn. Allaň ýanynda abraýym güýçlüdir. Sözüm geçerlidir. Sözümiň täsiri güýçlüdir. Ygtybarym uludyr, ygtybarym, ygtybarym güýçlüdir. Bir özüňiz göni çyksaňyz belki abraýyňyz ýetmez. Ha, meni goşsaňyz belki siziň sözüňiz ýykylmaz. Many çykdymy? Belki dilegiňiz kabul bolmajaklygy günasyny sanyna we günanyň ululygyna baglydyr diýipdir. Belki soran zatyňyz he, soran zatyňyz berilmesligi mümkin, belki günaňyza bagly. Sorajak zadyňyz günaňyza baglydyr diýe. Näme düşündirjek? Bir zat sorap dur. Sen alaýmaly şony, ýöne öňde bir zat duda. Eden günaň bar öňde. Belkim saňa gelip bilmez şoň sebebinden. Saňa geljek zat. Saňa berildi, adyňa ýazyldy şo, sen soradyň ýazyldy. Ýöne saňa gelip bilmän dur. Şu eden dogaň güýjüne belki günaň geçiriler, ýaňkam ýazylyp dur ýöne. Meni ara alyň. Inna fatahna leke fathan mubina liýagfire leke Allahu ma taqaddama min zembik we ma ta'akhkhar. Allah Taala pygamberimize wada berdi. Eden we etjek günalaryň hemmesi. Pygamberimizde günä ýok. Pygamberimizde günä ýok. Aýakda ýetişlik diýen zat bar. Muny düşündirişinde şerhinde aýdýar. Meselem, şuň ýaly dilegle bar, şuň ýaly ibadatlar bar, şuň ýaly salawatlar bar. Bir adam şony aýtsa, 200 ýyllyk sogap berler diýýär. 500 ýyllyk sogapy berler. 1000 ýyllyk günasy geçiriler diýýär. Haw. 1000 ýyllyk günasy geçiriler diýdi. Sorag. O nä, müň ýyl ýaşaýarmy o? Ýa ýaşadymy? Artanyňa, senden artanyna, ogluň bar, gyzyň bar, ejeň bar, dädeň bar diýip dur. Çykdym manysy. Her kimiň ýanynda her kimiň ýanynda bir adamyň ýanynda bir adam her kim her kimiň ýanynda abraýlydyr diýe. Jah, ýa aýtdym, ygtybary güýçlüdir diýe. Hemme adam hemmäň ýanynda abraýly bolup bilmez, şeýlemi? Ha? Meselem, näme diýeli? Janküýer diýen barmy? Janküýer diýen barmy? Ha? Bolelşik, meselem, ha? Janküýer diýeli, ha? Müşejja arapçasy. Janküýer. Meselem, futbolda futbolda janküýer şol adamda. Şu öý Hawa. Dum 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 öte giden. Şu Ronaldo diýeňmi, Messi diýeňmi? Indi biz öňküler näme, Maradonnamy? Pele diýseň. Oh. Ýöne bir çopan adamdan sorasaň Peleni tanarmy? Peleni özi geläýsin ýanyna. E, goýnuňdan birini diýseň, ýaňkyga çopana goýnuňdan birini diýseň, Bagyşla diýýär. Bagyşla, muny özi bolanok diýýär. O pele gelip dur ahyr. Ýer ýüzi tanaýar, o gyzykdyranok ahyr ony. Oň ýanynda ygtybary barmy? Ýok ahyr. A boksdan gyzykýar-da. Boksdan gyzykýar. Öý, Maýk Taýson diýeňmi, kim, Muhammed Ali diýeňmi, kim diý, aýdyber. Ýemelýanenko ýok. Gyzykdyranok ahyr ony. Düşünmeýär ahyr o pahyr. Telewizor görmäne wagty ýok çopan adam ahyr. Boş adamlaryň işi oturyzy görüp. E bugün iki dava diýip. Bugün iki dava, iki dava bu. Teheccüde tur diý ya. Bugün iki dava diýseň turýan. Ygtybary bar şoň ýanynda, ygtybary bar. Meselem, bagşyny, bagşa gyzykýar meselem. Bagşa gyzykýar. Bagşylaryň hemmesini adynam bilýär, hemme goşgularyny ýatdan bilýär. Ha? Sahy Jepbar bu. Magtymguly Garlymy hemmesinden. Şükür bagşylary o kinosyny gördük ahyry. Şükür bagşylary ýatdan bilýän hemmesini. Ýöne eşitmedik adamyň ýanynda Magtymguly Garly, Sahy Jepbany goýup berseň, düşünmeýär ahyr pahyr. Ygtybary ýok onuň ýanynda. Düşünmese Ine toýlar bolýar, uly-uly toýlar. Aýlawy ba, at, aty ba, pelwany ba, goçy ba, he, bagşysy ba, uly-uly toýlar. Ýaşuly-ýaşuly adamlar toý berse, uly edip. Şuň ýaly bir öňki bolup geçen zatmy? Öňki bolup geçen zatmy? Kamil Jatanyýazow diýen bagşy bolanmy? Eşitdik, ýöne biz görmedik ony. Şu Magtymguludan adamy aglatyp aýdym aýtdy diýe. Adam aglatyp 2 saat aýtdyr-da. Biri täsirlenip gapdalynda gaýdýar, be, ýaman aýtdy bu, be, ýaman aýtdy diýse, gapdalynda duran aýdýar. Goçuň iki taşlanyna degenok bu diýip aýdýar. Yzyndan goç bolmaly eken-de, goç urşy bolmaly yzyndan-da. Goçuň iki taşlanyna degenok bu diýip aýdýar. Gyzykdyranok oňa, ygtybary ýok oň ýanynda. Goç gyzykly oňa. Ana, tewesselu bijahi. Meni näme? Meni abraýymy meni ara goýup Allahdan sora. Allah'ın ýanynda meni abraýym güýçliräkdir diýe. Saňa garanda diýe. Ana. Wesile. Wesile diýen söz. Ara goýmak diýen. Wesile. Kuranda wesile diýen ýerler gelen. Wesileň öz terjimesi. Wesileň öz terjimesi. Bak. Geçmesek indi sapar aýdarys yzyny. Hekaýam aýtjak diýeşman galdy. Wesile. Isra suresinde 57-nji aýat. Isra suresi 57-nji aýat. Diňe gerek ýerini terjime edaýaly, hemmesini okap oturmaly. Allahyň ýanynda, ýani Hudaý Taala özi aýtdy. Beýik derejeli ýaradanlarym bardyr diýe. Beýik derejeli ýaradanlarym bardyr diýe. Perişdelerini göz öňüne tutun. Perişdelere aýtdy. Beýik derejeli derejedegi ýaradanlarym bardyr diýe. Hudaýyna dileg ederler. Hudaýyna dileg ederler. Gowy diňle. Olar kimler? Perişdeler. Ýa dileg edýärler. Olar olary olary Allaha eltjek wesile gözlärler. O Allaň ýanynda, Allaň ýanynda mukarrab perişdeler, Allaha iň ýakyn perişdeler. Ýöne Allaha ýakyn bolmak üçin, Allah Allaň huzuryna girmek üçin, Allahdan bir zat soramak üçin wesile gözlärler diýip. Ana wesileni, manylary. Ýetmeklik serişde Serişde diýende ulag serişdesi boluşy mümkin, aragatnaşyk serişdesi ulag. Bir ýere ýetmek üçin, he? Ulag serişdesi gerek, bir ýere ýetmek üçin. No? Hemme ýere ýetmek üçin ulag serişdesi hökman däl ahyr, ha? Allaha şükür aragatnaşyk serişdesi bar. Aragatnaşyk serişdesi bar ahyr. Ha? Telefon. Derrew baryp gelmek hökman däl, telefonda e, bagyşla baryp aýtmalydym da ýöne ha? Diýse ökelemeýäňmi ahyr? Ýok, berseň bolany barýasyň ona diýip. Wa. El ýeterli. El ýeterli manysy o. Ýoly, usuly Manysy, gural, iş gurallary meselem. Her bir zadyň özüniň iş guraly bar. Doktoryň iş guraly bar. Şprismi, pinsetmi, ýene näme, ýene näme. Gepiň gysgasy, agaç ussanyň öz gurallary bar, çekişmi, paltamy. Ha? Ýalbarmak manysy. Bu hemmesi wesileň manylary. Ýalbarmak manysy bar, haýyş etmek manysy, seresaplylyk çäreleri manysy bar. Seresaplyk çäreli ägelik manysy bar. Gara. Perişde bolup Allah'ın ýanynda bolubam wesile gözlärler. Ha? Perişde bolubam Allaň ýanynda durup wesile gözlär. Allah Tagalanam pygamberimizi öwdi. Allah pygamberimizi öwdi. Hä? Hä, muny öwüp duranyny bizem öwsek diýip Allah öwdi ahyr. Allah öwdi perişdeler. Hä, bizem öwsek Allaha ýetip boljak eken diýen pikir dörärmi ýokmy? Allaha sizi eltjek wesile gözläň, wesileni agtaryň diýip, Maide suresi 35-nji aýat eken. Gepiň gysgasy ana hemmesi ondan çykdy. Mewlüt diýen zadam ey, biderek eken diýen nadogry eken ha, şöyle mi? Ata babadan gelýän zat käbir düşünmedikler ey bardyň geldiň oturdyň turdyň bir zatda gygyryp gaýtdyň e, ondan peýda ýok diýenlerem Ba, ýöne şolara bir düşündirmeli. O öňe muň ýaly zat ýokdy, soň geldi bu zatlar. Eý, mundan peýda ýok diýen soň geldi-de. Wirus da bir ýerden başga bir ýerden fleşkesi bilen geldi, kompýutere girip gitdi-de. Wirus bolmasa özünde ýokdy o. Wirus da o. Ilam häzir aýdanymyz bu antiwirus bolgaý. Hawa. Inşallah, inşallah. Indi bu ya Peygamber dym bolsa Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem atasyny bir sanak geçeli, her sapar aýdarys diýip, dym bolsa şu 4 4 hepde şu 4 hepde Peygamberimiz atalaryny bir sanak geçsek, aňryk barandan soň kömek bolar. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Dädesi Abdullah. Oňkam Abdulmuttalip. Oňkam Haşim. Oňkam Abdümennap. Geçen sapar aýtdyk ahyr, ha? Abdümennapdan ikisem bar diýip, ha? Oňkam Kusay. Oňkam Kusay. Ana Abdümennapdan Abdümennap diýen pygamberimiz ana babalaryndan Abdümennapdan Şony aýtyp geçäýin-de. Abdumannafdan ekiz çaga bolupdyr. Ekiz çaga. Birine Haşim diýen ekenler, birine Ümeýýe diýen ekenler. Birine Haşim diýen eken, birine Ümeýýe diýen ekenler. Hawa. Haşimiň barmaky Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem babasy indi, ha? Şeýlemi? Haşim diýdikmi ýa? Abdulmuttalibiň dädesi, ha? Haşymyň barmagy Ümeýýäniň ýüzüne, çekgesine ýapyşyp çykypdyr-da, ekiz-dä indi. Ýüzüne ýapyşyp çykypdyr. Bolup bilermi, ýokmy? Ýüzüne ýapyşyp çykypdyr-da. O döwürlerem plastik operasiýa ýok. Bir owadanlaşdyryp goýaly diýip. Indi Haşymyň barmagyny kesip ýüzünde galdyrsaň bolarmy? Haşymyň barmagyny bir bogumyny kesip, hä? Umeýýäniň ýüzünde galdyrsaň bolarmy? Dogry gelmez ahyr, hä? Ozan ýüzünden bir açyk kesip, olam Umeýýäniň ýüzünden kesildi, Haşymyň eline galyp gitdi. Ana pahyr ulaldy, hemişe aýna seretse ýa biri sorasa, ýüzüňe näme boldy diýse, hemişe ýaşlykdan, ýaşlyk diýip, ýaşlykdan, düşündikmi ýokmy? Ýaşlykdan köňlünde bir zat peýda boldy. Ýaşlykdan. Ha, indi açyk nesilini, şejeresini aýtyp goýbersem, ha. Haşimden Abdulmuttalip boldumy? Ümeýýeden Harp boldy. Özüni özi bir maýda neme, waka bir düýeň üstünde ökeleşdiler. Bir maýda bir bir waka düýeň üstünde. Ýöne aslynda aňyrdan bar bir zat, ha? Abdulmuttalipden Abu Talyp boldy. Harpdan hem Abu Süfyan boldy ýeriň üstünde. Abu Talypdan hem Ali boldy. Abu Süfyandan hem Muawiye boldy. Etikat hilafet üstünde. Muaviye'den hem Yezid boldy. Ali'den hem Hasan Hüseyin boldy. Bir bularyň hilafet hem bir aýalyň Zeýnep Jafar gyzy diýeniň üstünde bulan bolup gitdi. Ana öňden ana Ýezid bilen Imam Hasan, Imam Huseýinleriň arasyndaky zat aňyrdan gelýän zat eken-de o. Aňyrdan gelýän zat eken-de. Duşmanlyk diýe iki, iki dürli bolup bolýar diýe kitapda adawaty asly, adawaty fer'i diýip. Aňyrdan gelýän zat eken-de, bu aňyrdan gelýän zat eken-de. Ana, boldy. Ha, wagtyňyzy alyp oturmaýyn. Hekaýasyny indiki sapar aýdarys, Huda buýursa. Ahyr dawahum enelhamdülillahi rabbil alamin. Şu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hormatyna, Peygamberimiz dädeleriniň, babalarynyň hormatyna özümizde ýok, özümizde ýok ýa aýdyp ýetişip bolmaz. Peygamber diýen, Peygamber diýen Öňem aýtdyk, öňem aýtdyk ha. Kul huwallahu ahadda bar ahyr. Kul huwallahu ahad. Allah hemmeni deň ýaratdy. Ýöne bir zatyny üýtgetke, üýtgeşik etdi. Barmakdym bolmasa, barmagyň nemesi meňzemeýär. Ha. Hemmeni deň ýaratdy, bir zat üýtgeşik. Pygamberimiz üýtgeşikligi köpräk başga adamlara garanda. Muny sanap geçip bolmaýar-da. Sanap geçip bolmaýar. Pygamber bilen Hudaý Taala 90 müň söz sözleşdi, 90 müň gep. Şunu 30 müňüni aýtyp gitdi. 30 müňüni Ey özüň bilýäň, aýtsaň aýt, aýtmasaň goý diýdi. 30 müňüni aýtma diýip gidi, bular göterip bilmeýär diýdi. Aýtma diýip gitdi-de. Şonuň üçin pygamberde döreşinde we başga bir zatlar bar. Biziň ýaly adam ýöne. Hä, biziň ýaly adam. Aýtdyk, her haýsymyzdan bir zatymyz başgaça bolşy ýaly pygamberimizi başgaça adam-da o. Başgaça adam-da. Biziň ýaly däl-de. Başgaça adam. Adam. Adam, adam ahyr o. Ýöne biziňki ýaly däl. Oturyp, näme seni, meselem, pygamberimiz zekat iýmedik adam. Eger-de garyp düşsem, garyp düşsem, açyna ölsem, özüni yzynda galyp giden nesline aýtyp giden. Zekat iýmeň, sadaka iýmeň diýip. Yzynda galyp giden nesline. Garyp düşseňizem, Imam Hasanyň agzyndan nädip aldy hurmany? Zekata gelen hurmany Imam Hasan agzyna salan eken. Şu agzyny nüwezi kysyp, agzyna sogrup alypdyr. Oglum ahyr aglapdyr bagyra Baba men aç diýip-de, agzyndan aç bolsaň hem bize dogry gelenok ahyr bu diýip, agzyndan sogrup alan. Zekat ahyr bu bize dogry gelenok diýip. Başgaça adam da ol, başgaça adam. Hemme adamyň jynazasy jynaza jynaza okulanda ahyr ha. Hemme adamyň jynazasy deň okulýar dämi ahyr? Bir musulmanky başgaça, birsiniki başgaça diýip ha. Pygamberimiz jynazasy näde okuldy? Bir-birden okuldy ahyr. Hemme okudymy jynazasyny? Jynazasyny ýeke-ýeke okaldy. Oçurt bilen, nobat bilen girip okaldy. A yzynda galanlar bilmeýärmi näme? Ey, indik sabah aýdarys, Huda buýursa, inşallah, inşallah nesip etse. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hormatyna Öňinçä prezidentimizi beladan beterden, howpdan hatardan Allah öz penasynda özi saklagaý. Köp ýyllar üstümizde ýolbaşçy bolup, prezident bolup dursun. Muň ýaly mümkinçilikler berip goýanyna sansyz Allah Taala hem salala bolsun. Ýurdumyzam beladan beterden, howpdan hatardan görüner görünmez jemi äpet külpetinden Allah öz penasynda özi goragaý. Biziň hem Allah günahlarymyz geçip, günahlarymyz bagyşlansa nygmat geljek, nygmatlarymyz bol bolsun. Soran zatlarymyz hemmesini bergeý Allah Taala. Ey beýik biri bar, kimiň keseli bolsa şifasyny bersin. Kimiň derdi bolsa dawasyny Allah'ın özi ata etsin. Müşkili gyny işi bolsa Allah'ın özi aňsat etsin. Kimiň karzy bolsa karzyndan kutuldurgaý. Ogulsyza ogul, gyzsyza gyz, bir perzente perzentini Allah'ın özi ata etsin. Perzentlerimizi bagtly, saadatly, dinli, diýanatly etsin. Geljekde şulany ýaşaýşyndan, bagtyndan buýsanyp ýaşamak bize nesip etsin. Jennetine girizip didaryny görkezgeý. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi gämesine minmekligi ýüzümiz bolgaý. Many çykdymy? Pygamberimiz gämesine minmekligi ýüzümiz bolgaý. Baýdakyň teýinde durmaklygy bizerem nesip etgeý. Allah öz dostlarynyň ýüzüni ýarug eden gününde biziň ýüzümizi gara etmege eý Huda. Syrat köpründe ýyldyrym ýaly geçenlerini hataryndan eýlesin. Namaý amalymyz ýaňy aýtdym sagymyzdan bersin, çepimizden bermesin, öňümizden bergin. Hudaý saklaga arkamyzdan bermege. Eý Huda beýik biri bar. Diňe bizi däl, öýümizde dileg sorap ýörenlerem, ýurdumyzda dileg sorap ýörenlerem dilegini Allaň özi bergeý. Ýurdumyzy hemişe parahat, asuda saklagaý Alla. Beladan, beterden, howpdan, hatardan, agzalaçylykdan Allaň özi öz penasynda özi goragaý. Agzybirçiligimizi aýyrmagaý. Ahyr dawahum enelhamdülillahi rabbil alamin. Hany, halkymyza, prezidentimize, hany. Kadyr aka aýtyň. Bismillah. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbeti lil muttakin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin Perverdigara. Şu okulmuş berilgen vaaz nasihatlerden okuljak cuma namazyndan.